Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2025-nji ýylyň 21-nji ýanwary. Hemen bir näçe sagat ozal Amerikada Donald Trump'ın wezipä geçmek dabarasy bolup geçdi. Şonda onuň aýdan pikirleri, sözleri ýa etjek bolýan işleri barada halkyň öňünde ýa millete ýüzlenip diýen beýanaty var. Şo barada size gyzgynlygy bilen maglumat ýetireýin edim. Bu gysgaç görnüşde. Onda Donald Trump özüniň 100 günlük programmasyny dün gece bizde gece bolýardy, elan etdi. Bundan bir näçe sagat oldu. Şonda aýdanyna ol hemme zat, ähli zat Amerikalılar üçin hem de diňe Amerika üçin bolmaly. Biz inni döwletiň daşyna däle, döwletiň içine işlejek diýen pikiri öňe sürdi. Öňe hil pikir boldy, men size gysgaç düşündirýän. İkinci Jahan Uruşundan soň iki tane gapma garşy güýç bardy. Bir tarapda Amerika, bir tarapda da Sowet Soýuzy. Ondan soň ikisi gatykän ýarışdylar, ýaralanmakda, ýanky ýaragyň güýçlisini, howplusyny çykaryp bir-birine garşy durdur. Ahir soňy SSR muňa çydaman özü içinden durly sebepleri göre ýumruldy. Amerika şol döwürlerden başlap öz täsirini ýetirmek üçin dünýäde bir özüne loýal, ýagny özüne bir yktybarly döwletler bilen iş talyşyp şolaryň ykdysadyýatyna gowranşyna kömek edip başlady. Şol sany NATO ýararlanady. Ýewropa döwletleriniň köpüsini, dünýä döwletleriniň ýanynda bir näçesini Amerikan harby bazalary ýerleşdirildi. Yerli guru yer goşunyň bir hatarda ýanky deniz goşuny, howa goşuny şolar dürli ýurtlaryň territoriýasyna ornaşdyrylyp we ýerleşdirildi. Ol şo goşunlaryň Amerikan büdjetiniň ýagny halkynyň ýahadynyň hasabyna üpçünedilik gelindi. Ýewropa Amerikanyň gorawynyň astyna girdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Ýewropa elmedam Amerikanyň gollawy hemde plastaryny bolup hyzmat etdi harby tarapdan. Ondan soň ykdysady taýdanam Amerikan akly harytlary Ýewropada dünýä döwletleriniň köpüsini geňden ýaýrady. Bilen bir tarapdan Amerikan ykdysadyýatyna uly kömek. Şol sanyny beýleki dünýäň harytlary Amerika gelip satylýar. Indi Donald Trump şu tertibi döwmekçi, bozmakçy we täzeden ýazmakçy. Näme etjek bolýar? Şol ähli zat, ähli önüm, ähli girdeji Amerikan öz içinde galmaly, öz halkyna hyzmat etmeli. Mundan beýle o dünýä döwletlerine öňküsi ýalylar kömek etmekçi däl. Bar bolan şertnamalary täzeden garamakçy, halka ýa Amerika peýdasyny saklap goýmakçy, galyny aýyrmakçy ortadan. Yani şol öňkü mundan näle ikinji Jahan Uruşundan bäri baglanşyp gelen şertnamalaryň hemmesi diýmesem bir köp bölegini öz aktuallygyny ýitirýär, öz gymmatlygyny ýitirýär, öz güýjüni ýitirýär. Şol sanyny aýdyp geçsek häzir ilkinji nowatça ýitirje halkara şertnamalaryň biri ekologiýa barady. Paris şertnamasyna laýyklykda Amerikada şol şertnama gol çeken, dünýäde şol ekologiýany ýagny daşky gurşagy bir gorap saklamak üçin köp döwletler şol nebiti, nämäni yer astyndan çykarylýan baýlyklaryň zirzibilini garynlasyny hem asmany howany daýalýarlar, hem topragy. Şonu azaltmak üçin bir topar işler edildi, şertnamalar baglaşyldy. Şol sanyny ýanky Amerikadan giden administrasiýa bar, Joe Biden'inki. Joe Biden'in gatykän biterdikän işler alyp bardy. Ýöne şolar hemmesi puja Amerika şol şertnamadan çykdy. Donald Trump'ın aýdysy boýunça olar çykdy. Demek ol näme ýykyn edi. Şol şertnama laýyklykdy döwletler öz
ýanky çykarýan nebit önümlerini ýa-hawan zäherleýän, topragy zäherleýän önümçilikleri azaltmaly, kemeltmeli, peseltmeli, aşaklatmaly, gelecekki nesiller üçin atmosferi ýa-da tabiaty gorap saklamak üçin. Indi Trump aýtdy, ýok, bize oňa ýaldat gerekkel, bizde hany näçe diýsen nebit bar, gaz bar, biz istediğimizde çykarjak we satjak. Galan dünýä nämesi şonu etsin. Ene şular ýaly terde ene çykyş etdi dün. Ondan ýene de onuň şol 100 günlük programmasy bar, eglan eden şu programmaň içine näme gire ilkinji nowatda şol Amerika bilen Meksikan arasynda serhedi ýapmaklyk. Ene şonu hem dün aýtdy. Men ertiden goşun edi şol Amerika Meksika serhedine durar. Indi aňyrdan bärik bir adamam geçmez. Nelegal ýagdaýda geçilýär. Aňyrdan serhedi böwsüp. Indi biram geçmez. Şol sany öňkü geçerler bar. Olum aýtdy, emma öňkü aýtdyň däl onuň öňkü bir ýerde aýdan zady bar. Emma garaşylýan deportasiýa edilmeli adamlaryň sany Amerikadan şu bir kanun gelenler var, serhedi bozup ya da bir kanun ýaşap berenler var, ya aýdaly başga ýollar bilen gelenler var. Ine şolary deportasiýa etmeli. On sanym 7 milyondan 12 milyon aralyk dip hasaplanýar. Şunça adam Amerikany terk etmeli. Şu Trump'ın ýurdu dolanýan döwrüne. Ol bir aýyň içinde boljak, bir ýylyň içinde anyk möhlet ýok. Ýöne şonuň etjegi öne programmasyna. Olar kimler bolup biler? Esasan şol ýanky deport edilmeli adamyň arasyna girýän halklar şol esasan şol Meksikalylar, Meksika tarapdan gelýän Afrikalylar, SSR'ın öňkü geňişligine adamlar şol sany Türkmenistanyň bir kanun ýollar bilen terhedi geçip Amerikan territoriýasyna düşsen, sen eýen bolu otaýdan sen hiç kim çykyp çykaryp gowmaýa, sen eýen şol topraga aýak bassyn. Indi şu kanun ya şol hukukdan ýanky bossun bolup gelen adamlar ya bir kanun geçen adamlar serhedi indi mahrum edilýär, şolaryň hemmesi ýa-da ýanky deport edilmeli diýmek diňe özlerler ýani alyp gelen çağırary doğumlaryna semmezi çykyp gitmeli ýurtdan. Başlan. Ondan ýene de oň aýdan zady ýurdun içine degişli mesele ya problemi dip öňüne tutan programmasy aýal jinsy gatnaşyklary. Enne diňe gatnaşyk erkek bilen denanyň arasynda bolup biler ya denan bilen erkegiň arasynda. O beýleki o denan bilen denanyň arasynda jinsy gatnaşyk ya erkek bilen erkegiň arasynda jinsy gatnaşyk indi bolmaz, mundan beýlek diýip ene dün onu eglan etdi. Ýene de bir Donald Trump'ın eglan eden ýemesi programmasyna girýän zat, şol ýanky Panama kanaly bar edi. Şo kanaly ozal Amerikalılar gurup berdi Panama. Ondan bilen wagtyň geçmegi bilen öz şertnamasyny boyun alan borçlaryny ýerine ýetirmän, ondan oňy şumal köplen şol Hatay tarapy ýeçilge diýe ýetmekçi. Biz oňa ýol berjekler, biz Panama kanalyny özümüze ýygyny gaýtaryp aljak diýip mene dün çöp kesik aýdyp berdi. Bu meselede şeýle çözülmeli. Ondan ýene de şo näme Panama kanaly bilen baglanyşykly sebäp ortaýda kanalyň kän girdiji gelýärdi. Ene şo girdijini Amerika özüne almakçy. Ondan ýene de barda atda kän aýdyn zatlary ýöne men gyzgynlygy bilen size şol esasy zatlary aýdyp geçmekçi bolýanlar. Ýöne şol şuň ýani gijekeden akşam çykyşynda Donald Trump Ukraina we Orsiýet urşy barada kelam söz aýtmady. Ýogsa öňkü ilkinji beren wadasyny men 24 sagatyň içinde Orsiýet Ukraina urşuny ýatyrar diýipdi. Ýöne şu barada ýeke kelam söz aýdana, o diýmek aňarda entak gepleşikler öňde bolmaly. Bilemek nähil bäxwetli bolup gotarjak ol uruş iki tarapada ya üç tarapada ya dünýä üçin onu wagt görkezler. Ýene de bir aýtmaly zat şu taýda geçen hepde aýdypmän size çykyşymda bir topar
devletleri de hayvat atıp başladılar da sorsanı Kanada'nı Amerikan 51. stat edip kabul etmek ya şonun öz için almak barada. O barada da kelam ağızda da etmedi Donald Trump. Ya da aydıptı şol yanvarın başında Danya'da esli olan Grenlandiyany satın alıp hasabyna geçirmek barada Amerikan. O barada da hiç azap geçen ýeke sözü ýok. Demek olar şol aýdylan öňkü şol beýanatlar ya bir halkyň gulagyny bir hoş ýakyjy sözler üçün ullanny ya-da ol planlar biraz ýa-da süýşürli. Ýöne dile geldi, bile geldi diýilýär, şo dile getiren zatlaryny men size ýene bir gezip gaýtalap aýtyp berýän. Enne beýleki döwletler bilen gatnaşygyna da şol dartgyllygyň boljagyny ol aýtdy. Şol Panama meselesini biz diýdi gerek bolsa hany Hytaý bilen dikleşmäge de taýýar diýdi. Ana o taýda da şo zalyň içinde Hytaýyň wekili motiv. Bütünden de resten de yetişmene de hani televizyonda bütün dünya yaratır ol haberler. Ne şeylere kıysaca aytsak yurttaşlar ne Amerika'da dün Donald Trump'ın inaugurasyası yani taht vazife gelmek seremoniyasını ne şolary ýaly çıkışlar edildi. Zarlı iksan kapma karşı güç otur hem demokratlar hem respublikanlar yani ýeňelen tarap ýeňen tarapy oýnamak ýa tabyn bolmak kabul etmek ene demokratiýaň ene bir uly görnüşi bolan soň ana olar düýün ýoksam ene türkmençeligi aýtsak bir-birine garşy jarky diýdi türkmenler. Bugün bolsa ana bir-birine el çarpyp ene ýylgyryp otyrlar. Isleseň islemeseň sen şonu köpçüligiň beren kararyny kabul edämeli. Ene bize bir ullukan tarihi sapak. Bize aýdaly ilatyň bağışlan yurttaşlar ara keselli. Täp men öýde däl, soňum berdiken internet Google'myň isledigi şey işlerine goýdum. Demek şol neştaýda o köpçüligiň kararyny azlyk ýa açylyk ýa ýeňilen tarap boýuna gaýmaly. Ene Amerikan esasy demokratiýasyň esasy kuraly şol. O ýöne Donald Trump nädip alyp barar bu meseleni, niraçel alyp barar, näme bilen oturar 4 ýylyň dowamy ol belli däl, ýöne 4 ýylyň eglan eden ähli programmasy ýankyby. Durmuşy ornaşdyrjakmy ýa ýokmy, olam belli däl, sebäp bol. Diňe Meksika bilen Amerikan arasyna guruljak serhet ýa-da galdyryljak haýatyň bahasyn bir wagt näçe milliard dollara durjak. Ondan bir ýurdun içindäki deport edilmeli adamlaryň ykbaly nähil boljak. Bular arazi boljakmy? Munça million adam ýurtdan gösgörçeli çykaryp ugradylsa. Ondan bular ýaly mysal beýleki döwletlere görelli bolmazmy? Meselem bir giýdiň zatlar Ýewropada da gatykan şolar ýaly bosgun bolup gelen beýleki kontinentlerden, döwletlerden, uruş turan ýerlerden bosgun bolup gelen adamlaryň millionlarça ýaşaýar, millionlarça da 10 millionlarça. Bulara näme ykbal garaşýa, onuň wagt görkezler. Ýöne şolar ýaly görürler, Ýewropada da bar ýurtdaşlar, onuň men size aýdyp geçeýin. Sebäp hatda Şweýçarda da aýdylýar, häzir eger şol sağçy partiýa, şu ýylmy, innikilmi, şol öz güýjüne giren döwri, bular Şweýçardan aýdyşlaryna görä 1 milliondan 3 million aralygyna adamlary deport etmeli. Şol sanyna ýanky Arap döwletlerinden diýip aýdýanlar, ýa musulman döwletlerinden gelen bosgullar bar. Olar indi bärde şu döwletde işläp arkaýyn ýaşap, gülýär durmuşda ýaşap ýörmekde tersine bular indi türlü jenaýatlary başaryp, onuň öz aralaryna bir-birine ana her gün biri öldü, biri atıldı, biri yıkıldı. Ine şolar ýaly kanun bozmalar ýa jenaýatlar günne-günne sana Şweýçarda ýüz berip dur. Demek
bu jemgiýetem olar ýaly gelen mihmanlary goşadyrnak içinde ýygyny uğraşyp diýen. Olam bolar näme ýok. Beýleki döwletlerde de şoň ýaly dünýäde şu mahal men öz görýän adam aýsam esasan indi sagçylar häkimet başyna gelip başlajakdy. Sagçy diýänmem şoň dine öz halkymyz üçin, dine öz milletimiz üçin, dine öz durmuşymyz üçin hemme bar mümkinçilikleri tebiği mümkinçiliklerimizi, ykdysady mümkinçiliklerimizi, sosial mümkinçiliklerimizi ýa-da kömekleri dine ýurdun öz üçin, öz milletimize, öz halkymyza etjek diýip aýdýar. Artan süýşeni bolsa soň şolaň ýaşaýan ýurduny ugrada ýöne bir adam gelmesin diýilen ýaly tendensiýa bar. Şo tarapy ýykyn edilýär adamlar ýa siýasatçylaryň kellesinde şuň ýaly pikirler bar. Ýa-da sagçy partiýalar. Sagçy partiýalaryň her bir döwletde de bar. Men şonu aýdýyn. Bizde Türkmenistanyň diýilen tersine Türkmeniň agdynaq ırfkyn kaky bar töwerekdäki döwletleri peşkeş verip şeýdi häkimeti saklap ýaranjaňlyk edip öz ýa-ni hökmüre warlygyny sürüp otyrlar. Ene 35 ýyl bäri. Ondan ozalam ene bize bar 100 ýyllyk taryhymyz. Hiç ýerde Türkmen halkyna bolsun diýip hyzmat edilen häkimet döwlet başynda bolmandyr. Ozalam häzir soňky 35 ýyllar asla ýok. Ene eger şol Amerikada bolup geçen ýagdaýlar jemläp aýtsak şu bilen baglanşykly. Ýöne ýurdun içinde de bir topar mesele boldy. Şonuň ikisini men size aýdyp berem, gysgazyk sebäp ýa-ni telefon öçde ondan ýa-ni dowam etmeli boljakdy. Bana dünkü gelen habara göre Kızlarbatda ýene de bir jaý partlapdyr. Ol inni üçokdan ýa Kryşadan ýanmandyrdy, aşakdan polun aşagyny gelýän turgy partlap. Ene birden anşa taýdy. Şoň partlapdyr. Ol denanyň adam bar. Ýöne menen taýdy häzir siz aýdyp oturmaýyn. Öýdi ýöne ýarym rus, ýarym türkmen denen. Bir hil kaçı dedim, adı şun ýalyk bar. Men indi köpleşim diýe şu köpleşiň aşagyna soň ýazyp goýaýar. Elim ýanyna derşim şu uğradylan maglumat. Ýöne ne Kızlarbatda ýene bir jaý partlapdy. Diýmek, şol öňkü helakçylykdan bular hökümetiň işgärleri ýa hökümetiň öýüdi ýa ýerli häkimet degерli we degişli netije çykarmandyr. Indi näme bu Kızlarbatyň halkyny bular ozala açlykdan horlap otyrlar, indi bular ýakyp ýogatjakmykan. Ene şu meselede öýür boýuna galyp dur, şu maglumaty uğradan ýurtdaşlarymyz ýazýarlar, bular edilen tanqidden ýa berilen habardan talapdan hiç bir degişli öýlerini degişli karar çykaranakdyr ýa netije. Diýmek bular bilen başga çarak gürleşmek gerekdigini ýa teklip edýärler. Ondan men size aýdyp geçeýin. Ondan daşgary ýene de Kızlarbat bilen baglanşykly mesele maňa ýetirdiler. Ene 1 fevraldan başlap Kızlarbaty we oň raýony bolan Türkmen bärki bilen girden ýemesi boýunça etrabyny Balkan welaýatynyň aýryp ahala geçirjekler. Näme üçin? Sebäp olaryň arkada şäherini ilat ýok. Şonu köpertmek üçin diýmek Kızlarbaty ahala bermeli. Bilen oýnap ýören oýunyna bir seredin. Kızlarbat ömür wagty şu duran ýerine dur, ol serhet ahal bilen Balkanyň arasyna serhet, ýöne elmedam Kızlarbatlylar öýüni Balkany degişli diýip tanydýardylar. Ýöne okuyan, okuwyny alýan bilimini, soňra institut, universitetini Balkanyna olar ýaly ýokary okuw jaýlar bolmadan olar gidip bini Aşgabatda okap gelerdiler. Ol Sovet zamanynyň gurrun ýa soňky ýyllarda. Şoň üçin Kızlarbatyň halky ýa özü şäheriň özü ortada duran toprak. O näme üçin bular alyp Balkandan aýryp Kızlarbaty ahala geçirýärler. Ýa bu gurbany bolan täze ýa-ni tire parazlyk siýasatynyň serhedimika. Olar bärsi bahirden aňyrsy kaky şütüne şu kara türkmen galan türkmen näliýän bolsa indi bärrak süýşür bunu Kızlarbaty Türkmenin hatarına girýärdi, kaptanın oturan gargala, gyzyl etrek, esen ulu, gazancık, nebetde kırısına bu, bunu girenat mı? Türkmenin hatarına.
bir gaty uly jenayet diýip men düşünýän ýa kabul edýän. Men hemen birinji subutnama şular ila sany plança milyon ýa, şo milyonluň ýoklugynyň subutnamasy. Bar bolsa, onu näme üçin kızlar bady getirip ahala dakýar, adam sany ýetmeýänligi üçin. Düşen Aşgabatyň özü çem haňlap ýaty, adam ýok. Gurdum diýen, o arkada diýen goşadyrmak üçin şäherne de ýaşama adam ýok. Barymyr isler ýok olarda. Sebäp o jaýlar hödür edilýän emesi teklibi düýbünden üýtgeşik. Birinciden sen onu şu näçe milyon bu ýanky bulan hasap manatlary bardy. Men şoňa ýanky bir dollara geçersek 100.000'dan aşağı kötüğlü zayım yok diye şu täze diyen şäherin. Ondan başda bir topar şerti var. Sen şu taýda ýaşasan, dogan garnaşdan mihmançyla çağırmalar. O ýa-da özüň şular biri geljek bolsa öňünden ursat almaly. Gara şu hemme zatda adamdan hak hukuka salyp öýden çykma otur, mektebe gitdi, öýüňe gel, işiňe gitdi, öýüňe gel, goňşy olamyň tanama, ikiden köp adam ýygnaşma diýilen ýaly, şular ýa-da öwürlerge ýergitdirler. Onun üçin o şäherde ýaşajak adamam ýok. Inni getirip kızlar bady ahala dakýarlar. 1 fevraldan şeýle boljak diýilende maňa maglumat geldi. Ol bolaýanna da uzağa gitmez, onu men öňünden aýdyn, sebäp kızlar bat, odalam atlyna özü neutral oturan döwlet dürli milletin wekilleri ýaşa, internasional şäher kızlar bat. Yani Aşgabatyň duhy ýokka kızlar bat, eýem şäher bolup otyr, lokan kuran owadan başlap. Şähermi? Onum alyp enne, eger seretseňiz, SSR'ın siyasi kartasy bardy o. Şo taýda siyasi şäher diýip kızlar bat görkezilýär, Aşgabat ýok. Düşen inni bilen alıp getirip kızlar bady urup yere sokup enne bir küren owa ýalyp Aşgabat diýip ýa-da arkada diýip o Aşgabatyň etegine guran betondan şäherçiligini ýanky satellit edip dakjak bolýar. Ne? Milletin genosid edilmeginiň subutnamasy şu. Adam ýok ýaşamagy o şäherlerde ýa o toprakda. Endi şu ahalyň ýylatyny köp görkezjek bolup kızlar bady ahala geçirýär. Demek ömeden Balkanyň hataryndan kızlar bady çykarylsa, onu demek ozalam Balkanyň ýylaty beýleki welaýetleriň ýylatynyň azdy. Ýylat sany. Endi ondan az boljak. Ona hil beýle bolýar ol kızlar bady sogru var, Balkana geçirdi. O şöwlen paralel Aşgabada has ýakyn duran Gargalar raýony var. Ya Kızıletirik var. Näme üçin olar alana bunu? Näme gerek şu taýda onu bärde halkyň başyna hokka salmak. Özüne edip oturan jenaýatynyň üstüne ýatmak üçin, meselen ahalyň ýylaty şundan ibaret, ahalyň territoriýasy şu. Sen ol territoriýaň sana entek kim ursat berdi şonu çyzmagy ýa sen onu keskitlemäge. Onu ne halkyň özü keskitler gelecekde täze Türkmenistanyň. Şonu aýdyn men ýurtdaşlar. Bolýa onu men şu ýerde gutaraýyn. O sebäp birden ýenem kesilämegi mümkin. Ýani şu dowamy bar. O bilip goýun ýurduň içinde de ediljek bolýan şu iki tane jenaýet bar, biri edilip otyr, hany kızlar batda ýene de jaý partlady. Ikinciden mene 1 fevraldan başlap kızlar bat ahal welaýatynyň hasabyna geçirilmeli. Şu barada öz pikirlerinizi ýazyn, bizden bir istiqlal el. Bolýa ýurtdaşlar sag bolun, sag oturun, saglykda görüşelim.